tercümesi de has yakın ya, oşgoy döröcülüğünüz yakın mı? Oşgoy yanlışlamayış esasen. Yani nemede olya onun soňky döwür esasen men tercüme etdim. On ikisem nememden, aňymdan, kalbymdan nemeden öňýänler, tana haýy. Bize baş etjekdim, ama onu goşulamy az gowy. Ala jabam. Başka birinin duýan zadyny edil özüň duýan ýalyga tercüme etmek gowmy? Başardy ama her kim. Ýok, şu mesele de şonda da ýazyjy tercüme neme tarapy var. Öz okap düşünýän zadyň däl, ýazyjyň gözüňden zadyny kitaba geçirmeli. Zaten men bir kitap okuyan, özüm şoňa düşünýän bir ýerlerde. Onu ýazyjy başgalar gözüňden bolmagy mümkin. Ýa-da şo da ýanlışýan da tercüme edýär. Demek ýazyjy nämen gözüňden nämen aýtjak bolan bolsa, şonu tercüme etmek. Şu wagtky ýaşlar şoňa düşünýärmi? Düşünýän tercümeçiler barmy? Maksatdan başga. Bar o, Hudaýa şükür. Şu Hunyaz. Enem ýa-da Ahmedin tercümesine İbn Battutan'a ettirdi. Ýa-da şu Battutany başda bir kuştanaky ýaşly tercümeçe berýär. İbn Battutanyň galyň kitaby bar. Siýagatname diýip. Onu dünýä edebiýatyny işlem neme demede bir näçe tercümeçe berýän gowy saýlaýar. Şonu Ahmed ýaşly da şu wagt berýär. Mundan 7-8 ýyl ýanysmyň. En gowy tercümesi Ahmed boldy. Özüm haýran galym türkmençeden gowy kana. Şu ýaşdan arasynda edeb dilin, çeper dilini bilýän kynda. Onu Ahmed şu gatry bolýar, özü ýok. Aramda ýaşdaýda ýok bolýar. Tercüme okan edebiyatlar. Ekýände de okudum. Ýöne aptar ýazmasyny okuşup dünýä edebiýatyna Sonra tercümesine okan edebiyatlar, Yok, köpsünü yettirdi. Tercüme bilen bar, os nimetine bar bolsa, os nimetine gowy. Значит, искусство перевода kitap. O bar demek var. Перевода. Katı kitap şöyle. Şolum kat köpsünü tercüme ettirdik. Ýanlışmany goralajak etdim köýden искусство переводаны. O gowurundan çara. Dünýä edebiýatyna Zaten özümün gaýlanatdyma, öz gowuranatdym. Mesela şunu Nazarullah paýek taryp gar, türkmenski muzika diýip bir gatry kitap bar, şunu okan diýip. O türkmençe ýok diýip. Şonu kalbymda galyp, orçasyny hak gördümde, maksat berdi, ýerwet bolmady şonu. Ya neme bir gedek bir ilimlaryň doktorunyň soradym, ilimlaryň doktoru haýran galyp. Marco Polo Türkmenistana geldim diýip soradym. Olam geldi, nerden geldi? Men bilemokdym o wagt. Marco Polo'ny tegdi gastra okudym. Onu barkın ulatın içinden geçti. Onun ünlü bizim elimizde internet var, okuyan kıyıdalanmalıydı ya. İnternetten Orççasını taptık, Fransızcasını taptık, İtalyancasını, Türkçasını taptık. Onu okuyan çıktım, onun Türkmenistan'ın çayına gelmeyenler arayı Marco Polo. Türkmenistan çayına gel. Onun Türkmenistan hakkında, bu bölümü Türkmenistan hakkında diyen bölüm, dövrsetercik olan Türkiye hakkında vurma diyelim. Ön bar Sivas'tan te Kaspy deňiňe Türkmenistan ýylýat diýip berýär. Onun çara gelinler taşyrdyk. Özüm medýanyň maksatdan habar bardyr. Türkçeden dur, Orçadan dur, İngilizceden dur. Açyk başyny çykýar. Deňestirerek bir ýerden deňestirerek. Ona şeýdip şolunkydan kim bolmady olany bizden soň 100 ýyldan geleceklerim 50. Maksadymy şo boldy, onu başaramyz bolady. Ýöne bizden soň şunu elde girmeli ýa-da geçecek bolýar. Maksat diýerdikden soň. Ondan başaram diýär. Biziň tejribemden, zekinimden çäkler. Ýöne dünýä edebiýatyny işlemizde, terjimede ýa-da maksat goýdyk. Onuň ýaşaryň diýenden köpüň terjimeden näçe o terjimen teoriýasy bilen bagly. Şunda reklamasy etmedi ýa-da şoň kadry sıklandy. Az boldy diýär. Hatırlı bir şu derdi bize koyulanlar. Spesifik zaten tercümesi. Yok, cümlelerimi koydum. Duvarmış koydum. Kırşan kopyalarını oturdum. Karşı kadınları da dolayacaklarla. İndiki cümlelerine karışsam, rahmetli çalışın edebiyatım oldu. Türkmen'de sever edebiyatı cümleler var da. Ayrı çıkardı. Biz de olmadı. Romanlar, hikayeler, povestler, kitap olmakla şoğun çıkıyorlar. Duvar var, biberler yok. İzine yok, manzara şart da kitap olmakla koyuyor.
Aşaman kaydilerinde yapan suyundur ya mıydı? Ne öldüm? Şöyle internetten ama skaçabiliyorum ama dokunmalar değil. Öyle kağıdı var yani. Kaydilerinde razı olmasılar koruyan lazım. Ana maqsadın sonra keyin maqsadım indi yüzü gözler keyin okan olanlar. Şu öz doğuran qatdanı berýärdiň maqsad. Onu sonra sahypa düşüläjek uruz edilen zatlary koýýar. Ben soralım. Tercümeçilikte tahta yerine yorulmadan Yaňam aýtdym şol idadi neme ýançy diýjek onu uruğunu vermeli, ýa-da bermek isleýän zatyny bermeli. Bir böyle ul şahirleriň biri bilen gaty jedele gitdi onu adyny aýtdyrmaýyn. Näderem aramda ýok bolýar. O terjime diýär, öýt düşünýän zatyny terjime diýär. Täp men şu gaty düşünýän adam diýär. Olam dogrudur. Ýöne men görelgem şol öýt düşünýän zatyny berme diýär. Şu ýançyň bir isleýän zatyny ber diýär. Onu bir gedek okanda, iki gedek okanda bilip bolanaga. Ya beýle hatda näde onun bir de mümkinçilik bar, şoňa deňestirmeli. Ene öňümizde orçada var, türkçede, ora hemmekçi bilýär, orça türkçeni. Onu azdan ýançdan indi Hudaýa şükür, gatol. Hemme de ingliçe diýene bilýär. Sen şu mümkinçilikden beýle şolar näde edipdir. Ana şonu deňestirden goý bolýar, iyi näde edipdir. Onu diýerdiň maksat özüňkiden, Kazankydan, Azerbaýjan şolun hemme dünýä edebiýaty bar. Kim jahon edebiýaty diýär, kim Azerbaýjanda dünýäde. Şolundan birim dizaynym kim bolmasyn, onun nimeden mazmunum kim bolmasyn dip neme diýerdi. Onun ýa-da düşünýän zady dälle, ýa-da diýjek bolýar, ýa-da urugyny tapmady. Guakana şu lazım aşkmy ýa bolmasy başga bir don kotmy, şu döwrüň ruhyny bermeli. Onun ýa-da bir don kodam erbet bermek gaýta türkçede orçadan ama loq-loq edip gülüp oturmar don kodu. Orçada okap bilýär ol. Türkçede okap bilýär. Türkçede gylyk bilýär. Onu bilinki näde bilinki türkmençe az agyrrak boldy. Görýärmi deňestirýän adam bolýar. Şoňsy kitap, bir öýle hava ýeter. Men kitapda ýerine gatdyrmakam. Şeýle töwrekden öwrenden näçe neme boldan şonça. Onun ýazyň öýt nemesi mi? Mysal üçin o ýaş maniýerat diýerler usuly. Käbirin atajan tagan terjimesi goýulýar, käbir kömügagan bir şandiýan, bir açykrak, swetli dünýäde bar kömek bolýar. Ana ol terjimesi bolýar. Ki näç stranyny gaşyny tutup ýören adam bolsa, hemişe de güdüňem agyr bolsa, onu gülkül zady kıyınlar nimetler bu dünýäň bolýar. Ana şoňa da diňe ýa-da bilim bilen adam tebiýatyň ýasyň bilen baglar, ruhyny bilen baglar. Terjime. Ödüm dana terbiýe bu terjimesimiz var bende. Koğusnaman terjime eder. Şolay dertleri katken terjime etmeder. Türkmen edebiýaty dep neme der ya? Ýaş edebiýat, ýa-da taman edebiýat akmaydy. O dünýä edebiýaty gaty ullagan akýanla çaýkanyp batan. Şonu käýe terjime etmek o. Ya käýe bir habarda ýa-da o neme edeb usullar diýdik, onun akımlar diýdik gelip hiç zaten habarmy diýýarlar. Ölüm onun ýaşga ýeter ýaratmaly. Okul mektep ýaşyny şoňa siňdirmeden soň giç bolýar bir ýaşdan geçenden. Ne gejek ulur ýaş çyksa diýediň de, aýda bir ýaş çyksa bol sory, näçe ýaşga şolatdan habar bolýar, şoň any nimesi dünýä urug farmer ýerlerinde ýem taýin bolýar. Şoň üçin dünýä edebiýatyny köp terjime etmeli, o nimede gatyg getirdi. Nodaladan Naip Mahfuzmy? Birden näşe ulsa. Aşoda gatyg getir. Şonu birin bilmeýän gatken barmadyk ýerde eşilmedik gep bar diýär, edebiýat şonu. Dünýäni gatyg tanamaly. Öýdüň nime çek bolan. Ýyly bilýän onuň nime diýär. Ha men dünýäň niýetine durkan diýip. Ene öz mektep normalaryny pikir edýärler. Tutuş 20-nji asarda türkmenler halkara derejesinde kim ýazyny çykardyk diýip özüň pikir edýärler. Öz ýanynda. Dünýä ikrar eder. Onu çykardyk odak näme esatyna çykardyk? Ýani näme esatyna çykmady? Onu global meseleler türk bir milli derejede meseleler. Onu şu an agzyanymda ýa-da köp gowdatlar edilýär, edebiýatda da mümkinçilikler maddi internet bar başga. Hormat prezidentimiz Akman arkadamız o mümkinçilikler dörede ýaşlara haýda bermeli. Ýekär döwletlerde
geçen azının başlarının nereden biliyordum da onun ne duvarını okudum okul. Ünlükleri tersine çıkmaktadır bu. Akliyetini diyecek olan bu da ayrı filmler bu yarın üçüncü yaratmayı. Sonra adını 4 türlü daha oku gerek daha mı? Kurulması gerek. Sonra burada olsa kim olmalı? Biz söyleyemedi. Yani maqtan oturan adam olyan ya onu aytmasam neme diyorum onu naqsı dünya devletinde neme döredemizde de şonu maqtat duran döretdi. Naqsı yerden yurtta ayda bir gelip geçiyor. Bilemek kadar şu devam ediyen de ne? Ona yine bir qowdatını mettik yani her sentyabrda kitap tergisi bolyaptı. Onun qatqowdatdı. O qatqowdatdı şunu devam etmedi ne diye devam eder de biraz pandemiya da şondan neme ettim yani. O şunu daşından gelýär Belaruslar bilen orada minister adam gelýär bir dostumuz var da interview alacak var. Onun özbekler bilen Kazaklar bilen şunu gürleşýän bolup gelin o sizin atdan terjime edildi diýerdiler. Ýöne türkmence düşünýän ýok aşança urusça düşünün nem urusça terjime edin İngilizce bilen öýtilme terjime edildi diýerdiler. Onun bulam hemen o ideýa üstünde bizim ýaşlarymyzyň arasyndan türkmenceden beýlek diller terjime eden istorisi yetiştirmeni o bakımlar şeyler mi? Oram näme dünya devletinde vardı. Sonra bir başladık bileme hayadır neydi? Privatska devletlerinin üstünde de SSR doğru var taşı. Adam şimdi bir biraz ayıkının hikayesini ya da polisini tercih etmek için Latvia'dan ifadelerini Türkmenistan'ın iki yaşaktan tercihleri var da. Doğru. SSR doğru var da katması ya. O şey tercümenin başına koşkudan kurmak. Yerlerde iyilerdir, daha edilip devlet tarafından sana verilirler. Azerbaycan'da şu teklif etti. Azerbaycan. Gelin bunu hikayeler zaten yani gelen adamlar ne yok. Bir de size geliyor. Ne açı yaşamalı oldu. Yaşadın. Bize varın. 10 tonluğunu Azerbaycan'a tevetin. 10 tonluğunu Türkmen'e değerli 10 tonluğunu. Ben oran ne mi? Neticesi bu orada yavaş. Yönünü tercümeden kurulacağını köp etmeli diýäniň sebebi yani yeni örgüt noktawa etdim bilen şu adam ýaşlar otuýarlar öz şahyrlarmy türkmence ýeňil bilýärse onuň orçakly onun şu tercüme boşluğuna ýanlar tercüme dünýäň ýagdaýyny o bilmeli hem proza ýazaklar dünýäň nemetini gatga bilmeli dünýäni bilmeden ýa-da çygrym şäherler boljaklar tercüme Terek nemi tercümede var, belli bir nemi kriterler var. Bira öz ine dilim var. Birinci nowatda gatga bilmeli. Onu şoň üçin çeper ezer, kene gomly mereke söýür adam bolmaly, köpçük mereke söýür. Onuň bilen ýa-ni iň goň sözlerimiz ejelenmeden, gary inelenmeden bir nemi çaýyn demläp bermeli, şolun gurrun nimetmeli. Olar ay idara adamlar köýnür, muwat geçen adamlar azap etmeliler. Olar halydan duran ýaşlarymyz enelerimiz. Onuň iň goň sözlerimiz 30-njy, 40-njy, 50-njy, 60-njy, 70-njy ýyllarda çykan kitaplary aşağı elin ganatyna gomurdan öýde diýenlerdi. Onuň türkmen sözü bolýan şol bilmedim aşağı çyýanyny gaplaryndan sonra goýan ýatny tapylmady. Şeýdip kim-kimden baýlaşdyrmaly. Birden lokgulap aljak ýerine. Onu ýyllar gerekken ýergensiz zähmet gerek. Ikin neme dili öwrenmekde. Onun Osman Ördäýew. Şolun iş edinip Osman Ağa eserlerini seyretseňiz dili ýetgeşipdir. Köýlü konuşuldy. Şolun köýlü neme kitaplar köp okýardy. 20-nji ýyldan 30-njy 40-njy ýyllarda çykan kitaplarda. Ondan şonu bir bloknoty bardy, ýalňyş manazam. Şonu göçürip alyp şonu eserlerini neme diýerdi? Salýardy. O öýde ilka öwrenýär. Ondan şu eserlerini ýürütip salýardy. Onun ikinci bir nemeğin eser saylanında öýüň nämen goýurýan. Şonu etmeden ýalňyş ýap. Goýurmaýanlarny o terjime edip bilmeýär. Onu iň ünlü meter haýsdylar, sen jenet haýdylar ýürütýärsen. Onu şu dilleri mürasime iň köp gözelen adam haýsdylar terjime etsem bu bilemok şonu. Bilýän ýöne öýüň kana ýeter. Şu anlyk dili gatgy bilmeli. Onun yani kitap dilim o canlı yaklaşık aylar onca dine kıldırganlıklar var, nüanslıklar dilim. Şunu için bilmeliler. Yine beyaz matematik kol tercümesi var.
Onun bir gedek şolukun bir eserini tercüme edenle ata değişli atın bir sayına değişli bir söz bilmeyenler bize gurrun ediyorlar. Benim dilden bir yerini eşittim. Onun öyle Aşgabat'ta yaşayar Aşgabat Qaragum jurnalını işleyenken tercümeci var. Onun maşini bilen gidip Göktepe ama at saklanyan bir oğuluna varıp onun seyisinin yanına varıp onun tutup şunu adı neyme deyip sorattı. Ona tutkunca plan atın. Ha boldu deyip bunu kaydetttir diyor. Yekece söz için Göktepe'ye gidip geliyor. Onun şu ortaya neme o beşimatani tercümesinden pir diyeceğim oldu. Hakiki canlı tercüme beşimatadağından başlanıyor. O 50. yıllarda. Ana şonu yazatlar var. Üç tane daha ettik değil mi? Biri öz ruhuna yakın eser, biri öz dilini bilmeli, biri anlak dil bilmeden, öz dilini bilmeden, dil bilmek değil, medeniyetini bilmeli. Öz halkını tanıyan üstüne. Öz halkın ruhunu tanıyan. Ya şu halk neye var o? Ilimli halk mı? Şahirane halk mı? Biram tercümede neme var da misal üçün şiva sözler var ya vulgarizmler, barbarizmler, argatizmler var da misal üçün bizim dilimizde var, значит olanın dilinde var da onun şonu biz tercüme edemizde şuna alaqada qiyinchilik dörak bilýär. O nemede bir Mehmet Turan bir misal aytып berdi. Ruh Halif diye bir şahir bardı. Bilýärmi? Mehmet Turan'ı görme. Onu men Türkmence qo'yilgan Ruh Halif ödi Türkmen şairlari millet adıracağım mı? Türkmençani qo'yilgan yazın Ruh Halif yo'q qo'yilgan. Onu aslaylamak nime deyiptirdi. Biri. Aslaylamak. Ha? O şu antodamda anartına ulut neme yatırdı. Aslaylamak onu aslaylamak var başka ma'zam var. Her bir dilde sonu alaqanı idiomalar atır. Atkanlar. Ana şonu bilmesem onun gülkünç yağda yetişiriyor der tercüme. Ona son söylem eğer özüm anlatın. Ruh Halif'in cevabını ayıp verin de. Yo'nun cevabını kullanmayayım mı? Yok neme deyiptir da sonra. Yok yansın hemen Türkmenlerde öyle oğul yani. Türkmense de yapıyorum. Aslayla mı ne diyse. Daha aslayla yiyen diye dedi. O da öyle. Biliyem Yani öyle. hep çok kurduğum çıkarttım. Ondan burada aslayla kurdum mu diyse. İnne cennet yani. Şu anlatayım, bu bilmeden berken, bu bilmeden adam yok öyle yaşamak da. Onu ben bilemem, bilen sen tercüme edecek geldi görmelerle. Sen yani mormun vardır ya, joran vardır, önünden aç konunet yani, şolarla arkadaşmalı hem edep hizmetdaşlık oluyor. Ara yönetirmediler. Özünde ekvivalentini son kovul çıktı. O da ara kovulca nüanslarını sen bilmeli, ikiligan. Yani şu üç tane daha kov bir zayattan onun önler yani. Onun sonra öğrenme de biraz anama atıp başlıyor. Hiç kime üç köşte dünyada üç köşe adam yok. Şimdi dikilin anartında da zahmet yatıyorlar. Pushkin'in şikayen zahmetin oradan şunu şu iş edemem. Benim Pushkin var oradan lider ya diye Pushkin'e ayettiler. Pushkin yani işleyen oradan benim Pushkin var oradan. Pushkin çöpünüm azap çeken oradan. Kurbanlardan ne var ne belirli adamlar var onun. Şöyle kucak diye karalamaları. Şu koşuyun hakiki koşuyor diyeceğim. Çağı dünya inir yara ne mi yine. Ne azaplar görüyor ne mi diye son yana kalıyor. Görecek değil. Elbette bir kursana koyulmak Allah'ın vermeden gerek olmuyor son yani. Yani çın ahlak demir divar biliyor diye de. Şu yani. Hiç yerde de anlatmak yok da yani diyoruz. Sorun var mı? Yok mu? Hemmeti var biliyor yani katı. Ho, değil hocam. Neme Elif Şafak'ın ışık romanına şu tayda okumadık azdır ya da belki yoktur. Şu ışıkı var mı? Var. Okuman Sara. Şol. Bunu tabii ana anlatımlar. Oh. Sara kemasi koyunu durdun adam. Olsun arasında. Şol ışıkı tercüme edenizde size şu bölüme yaman kıyın oldu diyen yeriniz var mı? Biren şu bölümü yaman gov oldu diyen yeriniz. Oğra mesela kitap var anlatmak yok. Onun şu yolda şu zaman birden gelmiyordu. Saat 7'in yarında 9'da işlerde şonu çeldi. Haydi yarın. Onu zaman arttıran hem bir işlere kaydıya varın. Onu yeni 9'dan için oturuyan yolda sordu. Onun sonunda da peydar geçirmeli vaktini. Her rahat.
Ondan sonra ömrüm hümmetlen yani. Ondan sonra peydar geçirmek için yankılarda yapışarım. İğren tercüme etsem öğlenen gözden mesela kenar taştan gidenden sözler rahatlar geldim yalnız tercüme eden. Ondan sonra adımdan nemeli bir oğlan var Türkçeden kovuy. Yankı. Akif mi? Akay. İri Akay. Ondan sonra da hacetim yankı tutup okarlar diyor. Ondan sonra her harfini, her sözünü sonradan tutup ola Türkçeden tutuyor. Benim Türkmencesini okuyan. Ondan elet içinde yanlışlıklarım biliyor. Karı okuca yetenine şu yanlışsız, qarlıq basırması, ondan yazın diyecek olanlarını dermeliler. Şunu demeyecek olup çınımlılar. Onun tane kısa verilen yerleri var. Zaten mümkünçülük olsa 3-4 ayın vakit verseler. Şunu kitap edecek, şunu kovuca seyretip verdiyseler. Kendi düzeltmeli yerleri vardı. Jurnalı yetiştirecek olamaylar yani. Bir de onu okucular diye kovuldurur. Men öz göğünümü şu çiğ şartrak yerler vardı. Önemli o sen öz kuhniyan öz demem daki mesele okuca yetene olur. Son teadil ameliyat koyacağım. Şimdi tercümanım ya da sonra sıramanım Türkmen okuyucularına yaşlarına ne premier işlevatıyordum onu şunu yani ışkıramanı getirdiler daşına ışıklayıp ben Türkmence. Öyle dedim şunu yani tarihi olan getirsin hocat veren gördüm Türkçem kaydım Türkmence kaydım. Onun adamlara yaramadık orada. Öyle meni haberim yok. Onun bir kere taşı uzun bir yaşlı adam öyle bilemem. Moğolum ede yapmam. Gelenim o yoldaş oturdum. Ay jurnaldan kovup çıkarlar şeyler deyip onun idadan şey yaknime nimetti. Yani siz tercüme ettiniz mi deyip ona dedim benim ay hoğum ettim da bir haber kayar o derli yerler dedim deyip oturttu. Son katın netler olam çıktı. Tuğun bir doğrudan ama kovlar diyen. Demek şu daha sonra yerlerden bir iş çıkıp gelenlerde yürüte redaksiya tuğulur yanında ne hem diyeceğim. Ya da doğru yapılır. Ya da enflasyon. Ya o ya o tehdit yapılır yani. O tehdit ettiğini yazıyor. Aslında bu kadar da bir yazıyor doğru. Enerji asıklama. Bu tane var neyse ne diğer usullerce 40 kadar sen yani bırak. O katılınatlar yani. Onun birin yazılarının hiç yerin şol adamların Türkmen adamlara Celalettin Ruhum'un böyle Şems Tebriz'in onun şol adamın ruhunu Türkmen edebiyatında şollar diğer ağırlaşıp bilen yekici yazsa verim yok, yekici ederim yok. O ağırlaşıptır, onu meptir, kilip çapar. Onun gururumsuz var, gururumsuz. Ama akhirnya askon nama kanunnya Türkçe'de asıl değil ama şartlar Men sana yazardan attıyım yani. Geçeyim ne zaman. Ne ben Erlang hareketi var da şatayda. Oğaylayan şun eden. Erlang başkanı öyle adamın ayısı. Öyle umumman zanlı onu kovulu diye de onun üstyan ruhta. Biz orada ruh hakkında gidiyor. Üstyan ruh. Onun olan üstçök olan var. Kim nimetçek olan hükman büdür yerlerden geçmeli olur. Lakin sen ben ya çıkacak yani. Hükman durmuşun büdür yerlerden oğut yarından, suğundan, soğuğundan geçmeni şu borunu durmuşun ol yarılmadık kanunu. Erlang'ın akbarını son yalık var bilen. Bitkaçın. Yani şu eserin kuruluşam qowu bir hili. İki doğrudan geçtirip gidiyor. İki tane ol bırak daya olan aşkı biram adamın birbirine olan aşkı denge şon özüm bir hilecek edebiyatta qowu tazarıpta alıp eline bir alt tomları var. Raman diye. Şondan tapavutluqda. Şolam yaşdan köpsini edebiyatı çektim kadi yani. Şimdi yaxşı bir yere sonra verdim. Denge eser özünü okumurun tercüme edecek. Şu Şems Tebriz hakkında yurtta monografiya okuyup çıktım. Ben Şems Tebriz hakkında. Onun yine de Radfiş deyip bir Rus yazıcısı var. Celalettin Rumi'nin biyografik romanı var. Ben şu kitap tercüme etmekten bana ne tanıştırma derler. Değil mi? Celal Urum.
Onun şu roman tercüme etmekten metni iki tane tercüme etmek oldu. Şoň üçin Jelalettin Rumiň obrazy, şoň ýaşan durmuş hakynda pikirlem öňden bar. Olam maňa goýup etdi. Radif işiňem nimetni Karacaev, näme Karacaev tercüme etdi? Şol näme türkmençeden bar bir kitap bolup çykanna göreme, orça godum men bir kişi gerek. Radif işiň Jelalettin Rumiň diýip biografik roman. Onun daşynda bir näçe monografiýalar, şu döwür hakyny taryh bilen tanış boldum. Şoň döwür hakyny taryhy eserleri okap çykdym, ilmi eserleri. Şoň ýaly. Yok, bu teatr bakıyorum. Ha? Teatrden medeniyetçi bulukken O ýa, näme romanyň ýalyşyn bir nämämizde edebiýatynda oňýan usulda ýadan ýok eden, ýadyma düşmändim. Işkyň näme ýazyş formadan teatr-çerekde. Biziň ýazylarymyz hiç bunda ýok. Aslında bir näme Elif Şapanyň öýdi bir näçe tam dili bilýär, Ýewropa aňly adamda. 40 bal görüldüm da şoň näme biografiýa Elif Şapan, Fransuz, İngiliz, onuň näme öýdüm Ýewropa bilen adam. Romanın forması günün otur için teatrden mastermind. Bizim üçin ýa-ni. Ýok, biz üçin näme? Dünýede ýaman känle, dünýä kadymy hem köp türlü. Biz näme? Bizim şu poeziyamızda da mesela Kurbanlar men öýdüm anany etip görmek, Kurbanlar ortasyna terjime etsen beýle gaty näme saýlanan ok diýär. Türkmençe ultaýar. Demek bu derejäni kaldyrmanlygy näme üçin bizde ultaýarlyk ortalar ýa bolmada Japonlar üçin, nemsler üçin teatr koranak diýen meseleni goýmanlar. Demek ki olar go bilen bar. Şeýlemi? O dereje medeniyetini bilmenler. Haty ýa-ni şiýe zat diýdiň ha, o taraplarym bar ýa.